Enemjan! Jany benemde. Näme, näme enemjan, näme? Gel how! Ne ýene köke iýjekmi? Iýäýme şu taýdan ilkin täze önüm diýdiň maşyn. Otursana doýmadyňmy? Sen arasara goýan senem bulaşdyryp gidýäň gel. Aw ýene ýuwaş bolaý ow ýuwaş Näme, bolaý. näme boldy? Ýa ýertdi berip dur. Öýde-de senden nahar bermedi o maňa. Şu gelneje başyk gawuşlady gelneje başyk bary iýip ýörýär. Gelneje başyk. Ana, ana, ana. Oňa ekenmi? Näme jyk gabaraýdyň? Gelneje başyk baraý şu daýda. Mallara seretdiňmi mallara? Ýowa irdenden bäri seret seret gaýtdym. Seretdiňmi ýa otlarynam berdiňmi? Mala gowy seretmeseň bu bolanok. Haw ene. Ha. Sen o mallara seret diýdiň. Hawa. Menem olara seretdim. Ha, ýa. Olaram maňa seretdi. Bolany. Seretişdik boldy, gaýtdym. Gaýtdyňmy? Sen öňlerem başyny otda ýa bermediňmi? Ene sen ot ber diýmediň-ä. Sen seret diýdiň. Menem seretdim. Sen, sen. Men ýok. Gelneje başyk çagyrýar meni. Gideýin. Gideýin. Elim da şu taýdan gidesi yok ýa asyl gowy eken täze önüm. Bolýa başlyk. Ine tüweleme bar harytlarymyz 200-den geçdi. Dikge ördüremde ine köke paýym köke paý, diýdem diýde. Bu jadygöýüm jadygöý hersini tertip boýunça arassaja ýeke-ýekeden ördürer. Görnüşlerini ýene köpeldiberiň, köpeldiberiň. Bolar bor başlygym. Bolýa garaz onda şol Häzir tertip men bolup. dikgini çagyraýyn diýşiňiz ýaly ederin. Siz Bolýa. arkaýyn boluň başlyk. Bolýa, Bolýa, bor, sag bor boluň. indi men. Dikgin. Häzir başlyk bilen gürleşdim. Hawa. Şu bara ýekeje zadam garym-gatym bolaýmasyn. Bor genje başlyk. Şu diýdemi diýde. Hawa genje başlyk. Jadygöýüm jadygöý. Hawa genje başlyk. Köke paýym kök. Şu müşderilere iberemizde bar, şu köke paýyň içine şoka paý çykaýsa, edil ýöne bara. Bolýa, bolýa, bolýa. Düşündiň dämi? Hawa genje başlyk. O, o, genje. Ha. O, Haýyt başlygam maňa aňryk bar diýdi. Sen haýyt kakaň seň başlygyň däl, başlygyň men, düşündiňmi? Hawa, genje başlyk. Ha, Hawa. Gelneje başlyk diýen bolup, düşünen bolsaň diýenmez. Men gitdim. Wah, heý, meň başlygym-a köp. Düşündiňmi? Hawa, gelneje başlyk. Şu bar-a, ine, şu gözüm sendedir. Şu ýerde durgun. Bor, gelneje başlyk.